Salam. Bu sapakda men size Microsoft Word'da sahypalary numerasiya etmekligi, ýagny belgilendirmekligi öwretjek. Onu etmek üçin ilki bilen Stavka wkladkasyna baryp, nomer stranitsy punktuna yerleşýän spisakdan sahypaň belliginiň yerini saýlamaly. Sahypa belliginiň goýulmaly yerleriniň görnüşleri kän. Meselem, onu ýokarda, aşakda ýa-da çepde, sagda yerleşdirip bolýar. Başka da bu yerde format numerov stranic punktu var. Siz ondan sahypaň formatyny saýlap bilersiňiz. Hemde belgilendirmegi islendik sahypadan başlap bilersiňiz. Özüňize gerekli bolan parametrlary, ýagny görkezjileri saýlap, nomer stranicy punktu gaýdyp gelýäs. Mysal hökmünde men size sahypaň aşaky böleginiň merkezine belgilendirmegi yerine ýetirip görkezjek. Oň üçin vnizu stranicy punktu saýlaýas. Şundan soň siziň öňüňizde klantituly menüsy peýda bolar. Onu yapmak üçin islendik boş meýdanyň myşkan çep düğmesini iki ýedek basaýmaly. Inni görşümi ýaly her sahypaň belgisi bar. Häzir bolsa men size belgilenmegi birinji we ikinji sahypalary goýup berip, üçünji sahypadan başlanar ýaly edip görkezjek. Ol inniki usulla yerine ýetirilýär. Ýagny birinji sahypa baryp, kursory iň soňky nyşanyň ýanyna goýup, maket wkladkasyndan razrывы punkty saýlaýasda, ýüze çykan spisakdan следующая страница punkty belleýäs. Şeýden ýagdaýymyzda birinji we ikinji sahypalaryň arasyna bölünçük emele gelýär. Ýanky yerine ýetiren usullarymyň üstü bilen ikinji hemde üçünji sahypalaryň arasyny hem bölýäs. Egerde siz sahypalaryň arasynda bölünşüň bardygyny ýa-da ýokdugyny görjek bolsaňyz, siz onu главный wkladkasyna yerleşýän ine şu znaçygyň üstü bilen görüp bilersiňiz. Şol znaçygyň üstüne bassaňyz, birinji sahypaň soňuna разрыв раздела со следующей страницы ýazgyny görürsüňiz. Bu näme aňladýar? Ýagny biz birinji hemde ikinji sahypalary dokumentin galan sahypalaryny dahylsyz üýtgedip, oňaryp, ýagny redaktirlap bilýäs. Soň bolsa kursory üçünji sahypada goýup, Stavka wkladkasyna baryp, nomer stranicydan format numerov punkty saýlaýas. Ýüze çykan spisagyň numerasiya stranic bölümine начать öýjüne üçlük belgini goýýarsa, okey düğmen basýas. Inni dokumentin sahypa belgilenmegi üçünji sahypadan başlanýar. Ýöne şeýle bolanda birinji we ikinji sahypalaryň belgisi aýrylman öz ýerlerine galdylar. Olary aýyrmak gerek. Onu inniki usul bilen yerine ýetirip bolar. Belgiň üstünden myşkan çep düğmesini iki ýedek basyp, ine şu особый клантитул для первой страницы ýazgyň gawadyna галочка goýýas. Soňra myşkan çep düğmesini iki ýedek boş ýerde basyp, menüden çykýas bolyn sahypa belligi aýrylýar. Şeýle usulla birinji sahypaň belligini hem aýyrýas. Inni bolly birinji, ikinji sahypalarymyz belliksiz bolýar. Sahypa belgilenmämiz bolsa, üçünji sahypadan üçlük sandan başlanýar. Bu sapağımız peýdaly bolanlar diýip umyd edip, Microsoft Word programmasyny öwredişi sapaklamyzyň bu sanyny hem geçirip görýäs.